Bu film hormatly prezidentimizin Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly eferi esasyna surata düşürildi. Beýik Ýüpek ýoly Günnogorun hem Günmataryň halklarynyň taryhyna wajyp orun eýledi. Oň bilen bagly taryhy ýazgylar, arheolog tapynylar, etnografik we edebi gymmatlyklar, halk hakydatyna saklanyp galan ruhy miras gitdigiçe gyzaklanmany artdyrýar. Bu ýol adamzat ykballarynyň ösüşine täsir eden, gahrmançylykly hem iklimlaryň halklarynyň dost doganlygyny bakyete uran altyn ýoldur. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Beýik Ýüpek ýoly mardan çykyp Günmatar gurdy. Gadymetiň hemde orta asyrlaryň iň ýyry şäherleriniň biri Saraksa bar. Şondan hem Nişapura, Hyrada, Nusoya ýol bar ekeni. On 11-12 asyrlarda Beýik Seljuk Türkmen döwletiniň düzümine girenden soň Saraksyň ösüşleri hasara başlanýar. Kut şu ýerde binagärçilik mektebi kemale gelýär. Onna ýetişen ustalar islam dünýäsiniň türlü kunjaklaryny özleriniň ajaýyp arhitektura ýadygärliklerini galdyrypdyrlar. Şolardan hasda bellileri Sarags babanyň, Lukman babanyň, Ýartugymmet, Mäne babanyň aramyakları, Jargurgun minarasy, Mardaky ady belli Sultan Sanjaryň aramyakı, Saragsdan Nişapura öýdän ýoluň ugrundaky Rabat Şeref kerwen saraýy we başgalardyr. Köne Sarags galatynyň diwarynyň ýanynaky gonamçylykda Abul Fadylyň Sarags baba aramyakı hem ýerleşip, muň özi Seljuk arhitekturasynyň iň görnükli nuskalarynyň biridir. Sarags wadatyny ýene-de Tejen deriýasynyň üstünden geçýän Pulhatyn köprüsi hem saklanyp galypdyr. Köprüden uzak bolmadyk aralykda näbelli gadymy deskanyň ganlary bar. Rowaýata görä wakalar ondan has giýişki döwürlere degişli bolup, türkmenleriň murallyp atlandyrýan meşhur şahyry Alisher Nowaýynyň we Hırat şäheriniň hökümdary Hüseýin Baýkaranyň, ýagny Sultan Hüseýin Baýkaranyň atlary bilen baglaşdyrylýar. Mälim bolşýaly şahyr muraly Sultan Hüseýiniň weziri bolupdyr. Bu rowaýatda Sultan Hüseýin bilen Muralynyň nökerleri bilen Eýrana ýürüýüşe gidişleri barada gurrun berilýär. Şo wagtlar ysy günler ekeni. Tejen deriýasy hem gurak galypdyr. Şoň üçin o kenardan beýlik kenara geçmek kyn düşmeýär. Tejenne bir baý hatyn bolupdyr. Ol Sultan ýygyna dolanyp gelenine derýadan aňsat geçerýäri köprü gurdurmagy maksat edinýär. Iň gowy ustalar çağırdyp işe girişýär. Wagt geçýär. Bir näçe ay ara salyp Sultan ýygyna dolanyp gelýär. Şo wagt derýa hem dolu wakýady. Ýönanha
Deryanın üstünden täze köprü gurulypdyr. Sultan hayran galýa. Maraly weli köprüni kimin gurdurandygyny derrek düşünýär. Sultan Söýün köprüden geçmekçi bolýar. Yer wedir. Näme durs? Ýör bu täze köprüden geçeli. Maraly Sultan Söýüne seretdi. Bir ulu sultan halyňa naçaryn gurduran köprüsinden geçip mertebäň peteldeninden gark bolanyň ýegdir sultanym diýip köprä tarap seretdi. Sultan Söýün oň aýdany bilen alalaşyp ähli nökerlerine derýadan ýüzüp geçmegi buyurýar. Olar sagaman Tejen derýasyndan geçýärler diýip hormatly prezidentimiz eterine ýatda geçýär. Halk aýtdylaryna Sarak şäheriniň döremegi, Turanyň akylly paýhasly, adyl hereketi bilen belli, mifiki şahy Afrasyab'yň ady bilen hem baglanşdyrylýar. Aýtmaklaryna görä Afrasyab tarapyndan bina edilen bu şäheriň 7 tan derwezesi bolupdyr. Ol senetkarlaryň, ustalaryň, alymlaryň şäher diýilipdir. Şäherde dünýäniň türlü ýurtlaryndan gelen söwda kerwanlary boşýarlar. Badarına adın haridin tapılıp. Medreselerin bir näçesi juda oğudun bina edilir. Köp mehelleli meçiden bar ekeni. Şäherin daştöwereği bağı bosanlyga gurşulypdyr. İçki galalaryn esasy derwezelerin agynda weli çoň çukurlar gazylypdyr. Düşman çolaryna şol çukurlar suwdan bolýar. Söwüş hat gyzganna derweze açylyp aňyrdan çolup gelýän düşman atlylary çoň köýle gaçýarlar. Şeýdip şäherliler olary aňsatlyk bilen ýeňýärler. Bu şäher köp asyrlap şöhratlanypdyr. Oň gözelligi hakda täzirler tarapyndan dünýäniň çar kunjuna ýaýradylypdyr. Diňe Çingiz Hanyň goşunyny, şäheriň gorulşunyň tyryny bilmek we Saragy basyp almak başardypdyr. Şondan soň şäher tozarylyp, ilat hem dargalypdyr. Saragystan Demirad Gunmatra gidilenine, Sevitde o diyen ulu bolmasa da, adabi rakıllar şahsiyetin avrayı hemde şöhratı bilen beýgelen, 11-nji asyryň belli şäheri mäne gelýärdi. Bu şäherde ýaşan akyllar Abu Seyyid Abulhayr, Sufizmin köp asyrlaryndan soň hem uly hormat bilen ady tutulýan görnükli wekilleriň biridir.
Halkymyzda bu şahsiýet Mäne baba ady bilen meşhurdur. Oň ýaşan döwründe Mäne şäheri ýeterlik derejede bol oba hojalyk önümleriniň meskeni bolup, oň bazarlary, kerwansaraýlary hemişe adamly keni. Mäne baba köp gezip, dürli şäherlerde bolup, şol döwrüň görnükli alymlary, filosoflary bilen duşuşypdyr, pikir alşypdyr. Halk hakydasy iki tany ussat Mäne baba bilen Ibn Sinanyň arasyndaky söhbeti hakyndaky rowayaty şu günlere ýetiripdir. Mäne baba gepleşip oturýarlar, käsäni ýokardyň ýa. Käte bolsa howada asylşyp durýar. Mäne baba mihmana şeýle diýär. Siz alymlar fizikan kanunyna salgylanyp tutuş tebigaty boýunça ähli jisimler merkezden pilýär diýäsiňiz. Näme üçin käte özüniň agramynyň barlygyna garamazdan howada asylypdyr? Aşağı kaçmaya. Ibn Sina şonu oňa şeýle jogap beripdir. Siziň ýatla geçen fizika kanunyňyz merkeze ymtylmagyna hiç bir zat täsir bermeýän jisimlere degişli. Käte bolsa siziň erkiňiz bilen ýokarda asylypdyr. Şoň üçinem aşağı kaçypken bilmez. Bularyň söhbeti bir näçe sagatlap dowam edip. Talipler olara soňra özlerine nähil täsir galanlyk hakynda sowal berýär. Ibn Sina şonu: "Men bilýän zatlarymy ol görýär" diýse, Mäne baba Ibn Sina men görýän ähli zatymy bilýär diýip jogap beripdir. Şo zamanlarda tutuş Horasan ýaly Mäne hem Gaznallar döwletiniň düzümine keli. Şoňa görä-de Abu Seýid Zakawkadyanyň, Kiçadyanyň şeýle hem ýakyn hem de merkezi günnogoruň taryhyna düýpli täsir eden wakalaryň şaýady bolupdyr. Diýip hormatly prezidentimiz eferine ýatlap geçýär. İlatyň närazylygy barka güýçlenýärdi. Horosanyň ilaty Gaznaly döwletiniň salgydyndan ejir çekýärdi. Oğuz türkmen kowumlary sultanyň hazinasyna salgyt tölemekden ilkinji bolup boyun açypdyrlar. Şeýlelikde hem olaň Gaznalylar bilen arasynda gapma-garşylyk başlanýar. Seljuk kowumundan bolan Ağa ini Togrulbeg bilen Çagırbegiň baş tutanlygyny Oğuz türkmen goşuny 1040-njy ýylda Daňdanakan söwüşine gatnaşyp Gazna Sultany Masudyň esasy güýçlerini ýeňip, Horasany doly ellerine alýarlar. Häkimiýetine ak pata almak üçin dogurlar Mäne şäheriniň eteginde ýaşaýan Dana hoja Mäne babanyň ýanyna barýar. Yerim, sizin bu tuğrumuza Çağrılbeg bilen Togrulbeg geldi. Koyun gerçeklerini geldi.
Nasağalasıdır, bu üç kuvat verdim. Mäne baba aradan çıkandan soň Madaryň üstüne türkmen arhitekturasynyň iň görnükli eserleriniň biri bolan Aramgah galdyrypdyrlar. Mä'neden Unmatarda Horosanyň iň bir belli şäherleriniň biri Abibert ýerleşýär. Has irki döwürlerde Abibert sebitleriniň esasy merkezi Apavarktika şäheri bolupdyr. Almy baglaçylaryň bellemeklerine görä, häzirki Kaka şäheriniň demirgazy kunjunnaky köne Kaka diýilen şäherçe ilki başda şoň ýaly atlandyrylypdyr. Guruluşy boýunça bu şäher köp sanly diňli, içinden garym gadylan kuwatly gala diýwarlary bilen biraz süýündirilen dört burçly emele getirýär. Wagtyň geçmegi bilen galanyň diýwarlarynyň köp bölegi ýumrulypdyr. Bir mahallar hatarlanyp duran köp sanly, çürelip gidýän diňlerini ýönetilmek bolup galypdyr. Diňe käbir ýerlerine olary anyk taýgalmak bolýar. Ilatly ýeriň edil merkezine diýen ýaly içki galada bolupdyr. Häzir oň daş töweregini içi zeýtundan dolu uly kölçe gorşapdyr. Öňül galanyň goragy üçin gazylan gar mekeni. Olam şäheriň daşyndan gazylan garym bilen birleşdirilipdir. Dörtbüş bolup görünýän galanyň töweregindäki ýaýlyp ýatan giňişlik ýer şäher eteginiň goragynyň o diýen berk bolmalygyny aýan edýär. Bu şäheriň döredilen wagtynyň antik döwre degişligini alymlar öz maglumatlaryna beýan edýärler. Yerli ilatyň arasynda bolsa şeýle riwayat bar. Bu galanyň ady Aleksandr Makedonskiýiň öz goşunlary bilen onu gabamagy bilen baglanyşykly. Meşhur serkerdäniň kuwatly goşunyny bu galany boyun egdirmek hiç başartmandyr. Gala diýwarlaryna ýakynlaşdyklarça urşucular özleriniň söwüş okyplaryny ýitiripdirler hem-de pida bolupdyrlar. Ahyrynda näme-nämedigine özü göz ýetirmek üçin Aleksandryň özü galanyň etegine gelipdir. Ol galanyň diýwarlaryny ýitsinleýär. Görse, diýwaryň ýapgyt tekilligine şekilleri her türlü edip ýoýup görkezýän aýna örülipdir. Şonda öz mysalalaryny gören urşucular ýylgyrşýamyşlar. Soňundan kak edip gülüp, olar özlerini ýitirýärler. Galanyň gorawçylary şular ýaly ýöne köýje usul bilen gaýta beripdirler. Kese ýerli goşun bu galany ýeňip bilmändir. Gala bolsa, kah gala diýen at galypdyr. Soň bu söz wagtyň geçmegi bilen üýtgäp kaka bolupdyr. Köne kakanyň Gunmataryna 8 kilometrlikde Abiberdiň köne binalary bar. Bu ýerde giň meýdanyna ýaýraşyp ýatan dürli döwürlere degişli arheologik we arhitektura ýadygarlyklaryny ýasamak üçin çiğmal ganunlary saklanyp galypdyr. Arheologlar Abiberdiň köne ganunlaryny barlyk işlerini geçirenlerine keramika önümçülüğün hem de metal işlap becermenin bolonluğunu ýüze çykardylar. Abiberdiň orta syr madarsalygynyň çägine sanlyk ýöwle Aramgah ýerleşýär. Aramgah hakynda il içinde aýdylan belli bir riwayat hem bar. Adamlaryň gurrun bermeklerine görä bu waka 19-njy asyryň ilkinji ýarymyna bolup geçipdir. Abibert, ýagny Peştak galanyň töwereginde Hoja Muhammed adly bir çopan dowar wakyan ekeni. Bir gedek ýazda
ol galanyň diýwaryna goloý depäniň üstüne düşle gurnapdyr. Dowarlaryny öre sürüp, özem peteňrek depä çykyp gyşarypdyr. Çopan erkilen madyna düýş görüpdir. Düýşünde bir ak sakally, ak eşikli goja oňa "Sen oglum tur, bu ýerde ýatma. Eger eliňden gelse, men üstümdäki şu topragy hem aýyrdy ýe." Aýdyşlaryna görä çopan 3 gödekşi düýşi görýär. Owa gelýärde öz ýakynlaryna bolan wakany aýdýar. Şondan soň adamlar ýygnanyşyp bir ýere gelýärler. Serasaplyk bilen çopanyň görkezini depejigini gazmaga başlaýarlar. Oň gumyny bir gapdala aýryp otyrkalar. Birdenem sanlyga çalymdaş iňňän nepis gaşamlanan mazar üstü daşaga bat gelýärler. Häzire çellen bu ýere sanlykly öle diýerler. Hoca Muhammed'in nevereleri olsa bu yerde mücevherlik edýärler. Abiberdiň bun mataryna dağın etegine hysrawgala şäheri howalanyp görünýär. Ilki antik zamanlaryna bina edilen bu şäher 2 tane berkitmeden ibaratdyr. Ol laýdan galdyrylan 9 metrlik teki ýer bolup, harby goraw maksadynyň juda kämil usulyny aňlatmakdyr. Şäheriň günnäwr gurnuny içki gala ýerleşip, ol giň garym arkaly bölünip aýrylypdyr. Şähristan hemde hysrawgala hersi öz başlap. Şoň bilen birlikde de düşman çolan halatyna hyzmatlaşykda bolmagy mümkinçiligini gödeňine tutupdyrlar. İl içinde galanyň şular ýaly oýlanşykly gurulan gora ulgamynyň barlygy nazara alynıp, dürli rowaýatlar döredilipdir. Şolaryň birine şeýle diýilýär. Gaz ýerki zamanlarda gozgan çay, dolu suwly derýa keni. Oň kenary bolsa tutuş tokoýlyk bolupdyr. Bu derýanyň çep kenaryndan hysrawgala çelli ýer asty akaba çekilipdir. O hakynda diňe padşah hemde oň ýakynlary bilýän ekenler. Bu şahlykda asudalyk hemde agdybirlik höküm sürüpdir. Padşah juda odan gyýdy bolupdyr diýerler.
on gözelligine aýyň günüň ýüzi tutularmyş. Padşah hem ähli baýlygyny şol gyýdyna miras galdyrmakçy bolýar. Çünki oň şo gyýdydan özge perdendi ýokmuş. Ýöne Okban ony başgaça kesýitdi. Hysra padşahyň gyýdy, duşmançylykda bolan goňşy ýurdun padşahynyň ogly bilen ogruýunça duşmaga başlaýar. Men bärde. Ýöne gyýd özüniň şahzada durmuşa çykarylmajagyny duýýar. Şoň üçin hem özüniň gizli niýetini ýigide ma'lum edýär. Odan hem bir galaňyz bar eken. Sen men galama girmäne gorkmadymmy? Elbetde gorkdum. Hey, bey Hysroşany gyzynyň galasa gelmäge gorkman ol. Elbetde gorkdum. Ýöne men şonu da ähtiýaja ellenbermedim. Şeýlem. Egerde sen goşun çekip biziň şäherimiz basyp alyp bilseň, men hem meniň ähli şalygym seninki bolar. Kawul şahydy. Şondan soňra şahzada göz baglamak üçin gyýda sawçy bolan kişi bolýar. Elbetde garaşylyşy ýaly sawçylaryň sözi alınmaýar. Hormatly şahym, biziň şagaýymyza giýip Goý girdiler. Biziň şaňyz men gyýdyma sawçy bermäge näde hetdi dip bildi. Siziň şahzadaňyz üçin men ýetişip duran gyýdym ýok. Düşünüklemi. Şahzada üçin urşa başlamaga ýeterlik bahana tapylýar. Bir näçe aýlap duşman tarapyndan gabalan gala ýan berýär. Garanyň daşyny gurşan suwdan doldurulan garymlar berarly. Duşman gala diňe şol ýeki köprü arkaly girmäge mejbur bolupdy. O ýerde bolsa olary bukuda ýatan, kemsiz ýaraglanan galany goraýjy batyrlar garşalýarlar. Duşmanlar suwup jünjülük kesilmese bu galany basyp alyp bolmajagyna göz ýetirýärler. Olar gözläp bary bir suwuň göz başyny tapmaýarlar. Galanyň içinde özüniň anamdar adamynyň barlygyny ýatlan şahzada, gala tarap suw diýip ýazgy berkidilen peýkamlary göndermegi goşunyna buýurýar. Galanyň gorawçylarynyň arasynda duşmanyň atýan peýkamlaryna berkidilen suw diýilen sirli ýazgy barada gurrun ýaýraýar. Şahyry desine bu sırly hatyň manysyna düşünýär. O şähere niýeden soň gelýänligini jikmejik beýan edip hat gelýär. Ýadan hatyny kümüş peýkama berkidip galanyň daşyna atýar.
Hatymna ol derýanyň ýokarky akymyna haltalap taman goýmallygy. Suwuň burun-burun bolup samany aşak alyp giden ýerine bolsa keçe tıkmallygyny habar berýär. Yer asy akabaňsyry ene şeýdi başlýar. Biraz wagtdan garymdaky suw petelýär. Galanyň goragçylary suw ýetmezçiliginden haris tapdan düşýärler. Düşman urşucylary goragy bögüsüp, galanyň ýaşaýjylaryny helakleýärler. Galany tozurýarlar. Şagydy bolsa söýgülsüne tarap gujak açyp ılgaýar. Ýöne şahzada oňa ýigrenç bilen teredip, "Öz atasyna dönüklik edenden maňa da wepaly aýal bolmaz" diýip oňa gylyç salypdyr. Galanyň harabalygynyň merkezindäki mazarda şol goý jaýlanylmyş diýen gurrunam bar. Garlar bu barada toslanan zat kül ýaly tiz sowurup gidýär. Hakykat bilen iň bolmana jinnek ýaly bagly ýer bolmasa, rowaýat uzak ýaşamaz diýerler. Ajdarhanyň şekillendirilendliginiň sebäbini düşündirýän şu rowayaty gadymdan bäri gurrun berýärler. Has gadym zamanlarda
bu ýerde kuwatly gala hemde şäher bolup, oňa Jemal atly Zenan maşgala hökümdarlyk edipdir. Rowayatyň beýleki bir nusgasyna Seyit Jemal atly erkek kişiniň hökümdar bolanlygy hem aýdylýar. Ol hökümdar örän rehimli hemde adalatly ekeni. Gala diýwarynyň düýbünde meçidin häzirki duran ýerine jaňjaga datylgy bag ösüp oturanmış. Möhüm bolan her bir ötögçi şol agazy ıralap bilýärmiş. Jaň sesini eşiten hökümdaryň nökerleri derrew gelipdirler hemde mätäje kömek edipdirler. Ine bir gedek şäheriň ilaty görülip eşdilmedik güýç bilen urulýan jaň sesinden tebil tapýarlar. Gelip görseler agacı aralayan bir äpet ulu ajdarha eken. Ol arlapdyr, towlanypdyr, ýöne adamlara ziýan ýetirmädir. Oň nämedir bir zady düşündirjek bolýanlygy, ejir çekýänligi mälim, ýöne oňa hiç kim düşünmädir. Şadenan Jemal oň ýanyna gelýär. Ajdarha birdene dağ tarapy, birden hem mähelläniň içinde duran iki tany elleri paltaly hem bıçkyly agaç ustalaryny görkezýär. Şonna şadenan ol ikussa ajdarhanyň ýygyna çykyp gitmegi tapşyrýar. Olar bolsa gorka-gorka dağa tarap eňip barýan ajdarhanyň ýygyny bilen gidýärler. Ajdarha jülgäniň içi bilen süýnüp barýar. Köpet dağın gaýalary bir-birinden kert bolup çykmak barha kynlaşýar. Ahyrynda ustalar başga bir ajdarhanyň üstünden gelýärler. Ol şu ajdarhanyň aýaly bolup özü ölüm ýastygyna ýatan ekeni. Bu ajdarha dağ goçuny diýirligine ýuwdypdyr. Oň şahy bolsa ajdarhanyň bokurdugyna dürtülipdir. Ajdarha ony ne bir ýuwdyp bilýär, ne de bir ýygyna gaýtar. Demliginden tutup halis janyny alyp barýar diýär. Iki tany batyr usta bolsa, oň äpet agdyna gyrip, biri goçuň şahyny kesýär. Beýleki läşini bölekliýär. Ajdarha goçuň läşini tüýkürip goýberýär-de, hedil edip tämiz hawadan dem alypdyr. Ustalary alyp gelen birinji ajdarha begenip, olary dağın baýlykdan doldurulan gowagyna alyp gidýär. Gowakdaky baýlykdan geregini almagy işaret bilen düşündirýär. Baýlykdan ýükün tutan ustalar öýlerine dolanýarlar. Öýleri barada alada galan iýleşlerini begendirýärler. Ertesi güni şäher ilaty zarpy jaň setine goýanýarlar. Şadenan bilen bile ähli şäher ilaty çykyp görseler, inne ajdarhalar iki bolup gelipdirler. Arkalaryna altyn, gymmat bahaly daşlary ýükläpdirler. Alyp gelen ähli baýlyklaryny olar Şadenanyň öňüne goýup özleri dağa ýönelýär. Ýöne weli Şadenan bu baýlyklary hazinatyna goşmandy. O baýlyklary ullokan deňsiz taýhy odan meçidin guruluşyna garşylamagy buýurýar. Şo binanyň giýerligine bolsa, baýlygy sowgat beren şo iki ajdarhanyň suratyny çekmegi taşyrypdy. Akbugdoyun gadimi mekanyna bir näçe günläp goş ýazdyran kerwelleriň ümdügi günma taratarap. Şöhraty synmaz Nusoy galatynyň hiç haçan ýadyňdan çykmajak täsirli söhbetler bilen iň del hemde ýokary hilli haritlaryň mekanyny täzirler, öňüm eşdendirler.